Marley oğlanlar, kardeşler, beyizler, sizden hay, tediyası o. Bizimkiler yalap, seferli, jombu, jo oğlanlar. Davay şuna ara bile el kaldırma o yankı yalap, bir sani bile kaz yol giyirip, izlemişti. Bana kokkuy o. Men ne hilalayım diyeceğim, aliyan o mun o. Men mani izarlap, mani kaldırmak için adam yoktu. Men mun kuy pilotluğunu görkezmek için aliyan. Oğlanlar davay bolmayan da gözüm yan adam huy pilot bolya huy pilot bolmalıyım oğlanlar. Sil ejeniz keyine var ha düşünýän laýyk basan bolsa üstünden uljak bolýan. Bul beter bolýar diýsen o. Gaýyzlanmyr aýallygyndanmyr. Dost oğlanlar beýtmäliň gardaşlar ejeniz keyin tutup bara hay şunu görsem öldürüň omun o. Ya maňa jaň edeň ha istetýän 553 800 550 men nomerym. Jaň ediň men ejenske nirdedigini gören wagt solay men gitsek huýply adamlar meni buloga salýa bu ejen amanas gelme. Şortda gorkok berde bir zat gurulýar. Ejen amanas gelin krysasy. Yüzüne daşýar da pomidor ýeşik bolup gidipdir ejen keýinin çüýrany agyny. Ejen amanas gelin iliňes keýin. Dogulmany bazyň prezerwativ bile sikmeleken ejen kakan var. En luç bolmaly eken. Baňa dokunmada gowur senen satyn. Bazy amana sikeň. Kardeşler jaň etmäň o almaýa bulo, göto bulo. Göt bul. Honnun närsdiran var maňa bir gyýzaň edýär. Gördäsiňi? Bol aýtda bol. Diýde